Yine de hemmeňde salam. Men şu gün Amerika nädip gelmeli rubrikasynyň yzyny dowam edeýin. Şol temanyň rubrikasynyň yzyny dowam edeýin. Ol bugünkü temam meniň Amerikana kimin gelip biljek zat şansy barada gürleşesim gelýär. Çünki adamlar pikir etýärler. Ay tam dokumentin toplasam ya tam bankda pulumyň barlygyny görkezsem maňa bererler wiza ele dip. Hakykatda seredeňde ol ýalňyş pikir, hemem gaty kyn o ýagdaý. Sebäbi birinjilik bilen Amerikanski pasorsdan göresi gelýän zat näme? Siziň hakykatdan hem okudy gelseňiz hakykatdan hem okujaňyzy göz ýetiresler gelýär. Meselem turistik geleseňiz ýa hakykatdan hem turist bolup, soňundan hem ýygyňyzda öz ýurduňyza gitjeňize göz ýetirmek isleýärler. Osoň biram siziň puluňyzyň baglygyna göz ýetirmek isleýärler. Şoň üçin men şans barada aýdasym gelýär şu videoda. Eger student bolup gitjek bolsaňyz, studentlara siz 25 ýaşyň aşagynda bolsaňyz, siziň şansyňyz birazrak, köpräk da, jem 25 ýaşdan ulrak bolsaňyz, student bolup gelmek Amerika biraz nerealnyrak. Toýst nemede eger aýdaly magistratura ýa bir doktorantura okuma geljek bolsaňyz, onda belki şansyňyz bar. Çünki olar uja has ýokary okujaý bolup gitdi. Ýöne şeýle prostoy bir bakalavr ýa kollej ýene okujak bolsaňyz, onu siz 25 ýaşdan petrak bolsaňyz şansyňyz has gowy. Şans esasan hem has ýaňy mektebe gutoran çağlarda gowulýar. Toýst mektebi ýaňy oturan wagty 18-19 ýaşynda ýaşajyk gyzlar oglanlar kolleje dokument padavat edip şu ýerik Amerika gelmek şansy gaty gowulýar. Osoň şu ýaşyň näçe uloldygyça şonçadam Amerika student bolup gelme neme adal ýaşansyň. Indi turist meselesinde eger turist bolup geljek bolsaňyz, apetja Amerikanski pasorsda bilesi gelýär. Siz neme hakykatdan hem turist bolup gelirsiňizmi, like şerde galarsyňyzmy ýa-da ýygyňda gidersiňizmi, osoň köplenç turistiskini wizany o zatlara beresler gelýär. Uje bir hili karierasy zady yerinde, obrazowany, işläp bören bir durmuşunda bir zatları dobivasiýa eden adamlara beresler gelýär. Osoň meselem siz doktorantura student bolsaňyz ýa-da bilemok bir ýerde okuwda gutorup bir ýerde işläp beren bolsaňyz da, gowy ýerde işläp beren bolsaňyz, gowy aýlyk alyp beren bolsaňyz, osoň Türkmenistanda maşgalaňyz bolsa, meselem geliniňiz ýa ýollaşyňyz, osoň bir kısan çağaňyz hem bolsa da, ana şonýaly adamlara has şansy kän bolýar turist bolup Amerika gelmek. Eger siz nemerak bolsaňyz, ýagdaýyňyz kynrak bolsa da, meselem işsiz bolsaňyz zat ýa garybrak bir ýerden natdan bolsaňyz, onu size Amerika gelmek biraz kynrak bolar. Sebäbi olar uje nemede ýagdaý gowy adamlar göýbermek isleýärler. Конечно, gynançly ýöne bu bir dogry zat. Osoň köp adam Amerika turist bolup gelýärdi, neme etýärler, turistiski wizasyny studentska zady öwräýärler. Osoň şolam возможно, şonam bilip goýuň. Şoň üçin eger siziň bir şansyňyz bar bolsa, bir goýja işde işleýän bolsaňyz, şu Amerika gelin student bolup ýa-da turist bolup gelin, osoň bärde siz şonu studentski wiza öwrüp bilýäňiz. Biraz wagt alýar, ýöne oňam ýollary bar. Bärde like advokat adyň üstü bilen etip bilýäňiz. Özüňiz advokatsam etip bilýäňiz. Ýöne prosta o zat aldawçy adamlardan biraz äge bolun. Elbetde sebäbi her kim siz aldasy gelir, pul alasy gelir, zat edesi gelir, etip bereýin zat diýip, şoň üçin lutşy advokatyň üstü bilen etseňiz has gowy mukaddiýan. Ol liçne meniň öz minýenýam. Sebäbi, конечно, advokata köpräk pul çykýar, ýöne zato neme ödeýärler hem şu beren puluny ödelýär. Şonýaly şo zatlar ana şol şans barada şu videonu snimat etmek isledim da, kimiň şansy bar, kimiň şansy ýok. Şu iň esasy şolam görmek isleýän zady, siz Amerika näme üçin gidip barýaňyz? O zat ýygyňda gaýtjaňyzmy? Osoň gaýtjaňyzmy? Sizi şu Türkmenistana ýygyňda getirjek näme bar Türkmenistanda? Meselem maşgalaňyzda
Siz aýdyp bilýär, men iksan çağamma tipa. Türkmenistan'da men taşlak gidip bilmän, ana şo ýagrak manyda da. Osaň eger sizi hiç da saklamaýanny bilseler, onda size viza bermek islemerler. Çünki olar bilip otyrlar, sizin Amerikada galjak boljagyňyzy. Şonýaly ýene-de eger soraglaryňyz, batlaryňyz bar bolsa, şakda kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. Men başardygymdan jogap berjek bolar. Häzirlikçe bolsa sizin bilen hoşlaşýan. Hemmeňize paka.